Si llega el fin del mundo, te consuela que te mueres tú, ¿no? Pero también se mueren los demás. ¿Te consuela que se mueran los demás? Hombre. Si te va tú, ¿no? Si me voy yo. Ýok, men o pikiri etmedim. Puly kim bilir sponsorlyk edýä. On müň sany maýkany çykardylar diýä ene şular şu on müň sany maýka çykaryldy. Nirden aldy olar hasaplap görýärlerdä munça pul nirden aldy bular kim berdi. Halkdan geldi. Futbolka näme men bilip duruşum ýaly Türkiýedeki oglanlar gyzlar meň tarapdarlarymam siz diňe nusgasyny berdiňiz ýutubda her kim özi 40 TL 50 TL özleri peçat edip diýer o foto studiýalardan. Men ýaşulynyň hasabyna 200 TL TL olarak atardym. Dollara öwrende şo wagtda 28 dollar bolýardy şol. Ol ýöne ol siziň agyz dolup gürleýän 24 dollaryňyz däl. Men size häzir okap aýdyp bereýin, garaşyň bir minut. Ýene-de Türkmenistanlylara kömek fondy altynjy iýulda, şu ýylyň altynjy iýulynda, geçen aýda 80 25 31 kese çyzyk 31 91 registrasionnyý nomer bilen Şwesiýanyň Gäwle şäherinde şu gurama hasaba alyndy. Neme bolsun diýip biz şuny Şwesiýada gurduk. Hany pul nirde? Hany milletiň puly? Mende pul ýok. Kömek etmek üçin fond açdyk ýörite. Eger-de hakyky kömek edesiňiz gelse, şu wideoň aşagynda biziň fondumyzyň şotlary bardyr. Şoňa geçirip bilersiňiz. Aleyküm ağam. Ağam nereden ay sen? I am from Hindustan. Hindistandan mı sen? Be. Medeledil. Mesele däl mi zat? Täçim ağa, räkitden ağam bizi. Bolýa mesele däl. Bolýa mesele däl. Bol manat bolýamy? Mesele däl. Mesele däl. Meseleň mesele däl. Gen mesele däl. Sapar aga adynanma Kemine adynanma özüň ynan ýa ýenem başga birine. Mesele däl. Mesele däl. No vea, eh, a Sevilla. Y, me, me, y al último que cuando ya salió la bien de regla, estamos llorando los dos. me, me cobró el tío la... me cobró a 500 Y ya no fui más. Me fui andando a coger los amarillos hasta hoy.